Ussat Ýolmaň sen men bilşimden 4-5 ýyl bar töwereginde. Gözel, bäs, indi biz Nedaýy Hajy gaýyp menden Gözel, Nedaýy gaýyp diýdiň ýa eşmiye Mowlud hany taam meýit, men-de aýdaryn, sen-de aýdaryn. Mundan Türkmen sähra netije almaýar. Eger netije almasa, eger netije almasa näme üçin Ussat Ýolma gije-gündiz paýam berget diýdi. Türkmen sährada bir däne gaýratly adam ýok men bilen bäs etmäne hemmejigi biorza diýdi. Eger gaýratlary bolsa laýwyň içine gel diýdi. Hä? Eger binetije boljak bolsa Türkmen sähra pe Eger binetije boljak bolsa näme üçin ussat ýolma şony diýip. Şunuň jogabyny berdi. Şunuň jogabyny ber. Sen şu wagt weli sen we men aýdan jogabyny jogap bereýin. Sen şu stada şu live-da aýt men ustadym Emjed ahun Tahyr diý. Eger aýdyp başarsaň. Sen şu jüret ýok sende. Ýa Ne bähsi çekýäň başga ýere. Men sen men senden sual men senden sual soraşyp men senden sual soraşyp otyryn. Diýip otyryn Ussat Ýolma zamanike zamanike Ussat Ýolma merduma türkmen sähraýa gygyrýady eý türkmenle siziň araňyzda bir däne gaýratly ýokmy Hemmiňiz biorza, biorza bolmasaňyz birsiňiz gelerdi laýwyň içine maňa jogap bermäne diýende, onda Türkmen sähraň bähsi ýokdumy, onda Türkmen sähraň menfeeti, mesleheti ortada ýokdumy? Indi Kažnewit bilen bir bähs etmeli boldy, meslehet geldi orta, men seniň öýüňe eger O kimdi? Kimdi Ostap? Kimdi Ostap? Ostap ýolma eger Weze Ostap ýolma eger Hamza molla diýmedimi? Eger gaýratyň bolsa gel şu taýda bähs edýek, ýöne munazyr etmeýek diýdi. Maňa ýetende näme diýdi? Men diýdi, essen live-yň içinde bähs etmeýin diýdi. Dogry dälmi? Hemzäni garaýjy ahunlar kowdy. Hem ýerde kowly Gurbanguly şägirdinde şägirdi Hemze. Boýy saklap ýören adam Hemze. Näme? Aýt, näme diýýäň? Kamyl kepledim. Garynjykdan kowulanok kim molla Hemze? Kim kowuldy diýe. Garynjykdan kowulanok ki. Men garynjykly. Ýo ýo ýo. Garynjykdan kowulanok. Men garynjykly. Şu wagt haýsy ahun men şägirt Men saňa bir çelend etjek. Garynjykdan kowulanok. Men saňa men saňa dogan dur. Men saňa bir çelend etjek şu taýda. Walla saňa bir zat diýeýin. Meni hiç ahun Kabul etdi. Boldum. Meni meni hiç ahun kabul etdi. Boldum. İçim içim sowydy melen. Git live-yň için git live-yň içindäki git live-yň içini gözle, git page-iň içini gözle kim maňa diýe. E, Işan aga diýe biz seniň faaliýetlerini görüp hoş bolýak diýe kim? Seniň dädeňdimi şo? Hä? Kimdi şo? Ýa meniň dädemdimi şo? Kimdi şo? Geple-de. Geplemedi onda. Onda geplemedi. Eý baba. Göze behsiň bar. Behsiň bar ýa ýokmy? Şuny diý. Türkmen sährany özem nabudiýe çeken. Türkmen sährany nabudiýe çeken Ussat Hafyz Ýolma. Türkmen sährany Ýa Ymam Rza medet nirde bar? Näme diýdiň? Ýa Ymam Rza medet nirde bar? Maňa aýt. Eşekmi? Eşekmi? Baş çykarmaýaň ne gepleýäň elen şuny? Sen şuny bilmeýäň elen. Elen şu 50 neferiň arasynda abraýyň gidýär. Başgaradan gitdiň welaýatdan. Durun. Durun. Adamlara goýma. Çeşim, çeşim. Dur elen bir zat diýeýin, çeşim jogabymy bereýin. Men men elen ussat, men elen ähli sünnetiň tarapyndan gidip gepläpdirin-de. Sen meň abraý äkidipdiriň, dogry dälmi? Erkek däldirin, erkek däldirin, erkek däldirin. Weze erkek däldirin, eger delilini diýmeseň. Maňa fakat bir däne delilini diý. Men şu şygalaňla, men şu şyga, aý baba dur jogabyňy bereýin. Şygalaň laýygyna gidemde. Şygalaň laýygyna gidemde. Nobaty durun. Gözde şygalaň laýygyna gidemde. Näme zat, näme ilmi behs diýdi ki men şony jogap berip bilmedim, ýa men şondan bir zat soraşdymmy ki o jogap berip bilmedi. Haýsy birsidi? Şu ilmi zat ki men jogap berip bilmedim we ähli sünnetiň abraýyny äkitdim diý. Bol. Näme etdim ki abraýy gitdi? Men Delili aýtdym näme? sen ola diýme ki bular Delil- molla diýip. Ola Baba, delilini diý. Ajnebit, Ajnebit. Dur, dur, Dur dur, dogan, dur. dogry bir salynma, bir leze. Delili ki, birçe men şunu aýdaýyn, delili ki sen diýen ähli sünnet, delili ki diýen ähli sünnetiň, dur, delili ki diýen ähli sünnetiň abraýyny äkidipdir, näme şu şu şygalaň ýany, şygalaň ýanyna gidip hemin torýa abraý giden näme? Bir ittifak düşüp abraý gidendir. Şu ittifak nämedi? Aslan bir suala da jogap berip bilmedim. Bir Han suala da näme jogap diýen, berip diý, bilmedim. şony diý, şony diý, şony diý, şony diý, şony diý, şony diý, diý şony, şony. Haýsy bir Diý, sual? diý, Falan diý, diýip diý. Men Ýok, ol- açyklamana gelemok. Men saňa diýäýin, men saňa diýäýin, eger şundan gaýry bolsa, indi men fezaý mejaziýe gelmeýin, gowumy, maslahatmy? Maslahatmy? Maslahat maslahat däl, jogap ber. Sen fezaýy mejazy gelmeseň Eger Ýok, eger şu Baba, dogan men saňa diýen ha, eşitýäňmi? Sen eger men diýen zadym bolmasa, men indi gelmeýin fezaýy mejazyýa. Men Agaý Abulgasymy aýtdym ki, hany ulamaýy mutegaddiminden diýdim, birçe däne delil äp gel diýdim. Ki näme Allatagala ýalançy diýen, Allatagala ýalan sözläp bilýä diýen bolsun diýdim. Mutegaddiminden diýdim. Abulgasymy näşe etdi? Gitdi Fetawaýy Reşidiýäni açdy. Ine diýdi Fetawaýy Reşidiýe Allamy Gonguhi gufte Huda mitawanet duruk beguýet. Onuňam birçe hatdan okaý, soň gelip öýüň içinde oýladym nämedigini. Al mutekaddemin diýipdirin men. Kimden delil et gelýär? Allamy Gonguhi. Allamy Gonguhi näçe ýyl mundan ozal geçipdir? 200 ýyl. Bu muasyr ulama bu. Mutekaddemin bilen muasyryň fargyny bilmeýän taraf. Siz bejaýynka gelip diýiň, Hajy Nebit ondan bir sual soraşdy ki, oňa diýdi mutekaddemin nädip gel, o jogap tapman gelip muasyrdan äp gelip diýmäň ýerine, fakat Hajy Nebidi urjak bolup, fakat Hajy Nebidi kiçeltjek bolup, şom siziň ataňyzy ýakyp otyr, şom siziň ataňyzy ýakyp otyr, ýani öldüňiz. Gelip Hajnebi Türkmenistanyň abraýyna gitdi ähli sünnet bilen biläm etdip ýa men saňa bir zat diýeýin. Hajnebi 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 Hafyz Ýolma bilen Hafyz Ýolma bilen Mufti Hafyz Ýolma bilen Mufti Merdanyň weziniň hardyr bildiňmi? Şunu bil de gal. Ölünçäm Nirede hary? Jogam hop bolýar. Men liýagat, men liýagatym ýok. Men liýagatym ýok. Bolýa men liýagatym ýok. Men goýda. Çeşim. Men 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 liýagatym ýok. Aga men liýagatym ýok. Bolýa men liýagatym ýok. Çeşim. Bir adam iki liýagat ýok. Bir adam iki erzeş ýok. Ne näme üçin? Näme üçin? Şondan gaýry, şondan gaýry. O zaman iki ussat ýoluma gelip diýdi. O zaman iki ussat ýoluma gelip diýdi. Hemmejik eje atalamyz diýdi. Hemmejik eje atalamyz haram iýipdir, şirk edipdir diýdi. Haram bir nefer eje ata eger haram iýse, ça dogan çaga näme bolýar? Hä? Dogan çaga näme bolýar? Eger eje ata, eger eje atalam, bilýäňmi eger eje atalamyz, bilýäňmi eje, eger eje atalamyz, bilýäňmi eger eje atalamyz şirk enjam beren bolsa, bilýäňmi eger eje atalamyz şirk enjam beren bolsa, biz şu matlam nämäň çagasy bolýak, kimiň çagasy bolýak? Birem munnar taşyýa urma. Gaýratyň bolsa, eger elimi welle näme diýenimi düşün ha. Gaýry mustaqim diýen, gaýry mustaqim diýen düşün. Eger erkekligiň bolsa, eger erkekligiň bolsa, Gel bähsi ilmi edeýli, welle sen näjre ýuwup sergen, fakat bähsi ilmini orta aç. Mowritden tut, mo, bol, bol, başla bol, başla, bismilla. Bol, şumat başla, şumat bir bähsi, bol, bismilla, bol başla. Ýok, men bir zat aýdaýynmy, Hajynabiçjan? Hetmen aýt, fakat ýöne şu bähsi ilmi etsin. Bähsi ilmi etmeseň daşary oklaýyn. Dawut dogan, Dawut dogan, bir zat aýdaýyn saňa. Men laýyk däl. Onda näme näme gabryň bar meniň laýwymda? Näme gabryň bar meniň laýwymda onda eger men laýyk bolmasam? Näme galet edýäň meniň laýwymyň içinde? Näme galet edýäň meniň laýwymyň içinde? Aram, aram, Nebitjan, aram. Baýat aýtmaly. Özü bir zat diýen tamam. Bir zat diýen tamam. Gaýratyň barmy bilen bäs elmi etmäni ýa ýok? Şu. Barmy ýa ýok? Ýok dämi? Men şu ýerde sabyt edýän ussat gelmäň ýüzüne düşüp oturalok bir muşt bir muşt diýelim bir muşt diýelim ki beduni elm fakat ki fakat ki fakat gözlerini baglap ýüzüne düşüp otyrlar fakat gözüni baglap ýüzlerine düşüp otyrlar gaýratyň bolsa gaýratyň bolsa birçe däne delil birçe däne delil fakat bir däne känem däl maňa delil et gel içinde aýdylan bolsun Istigase, Hanefi mezhebiň ulamalaryndan, mutekaddiminlerden, Istigase beniýeti tewessul şirk est ýa küfr est. Birçe däne hem ýalan etgel, indi men şu zatlary agzamaýyn, birçe däne fakat. Indi men agzamaýyn ha. Sen agzama ýa Ymam Myrza Medet diýen adama sen äkelen Baba men delilim bardy. Delilim bardy. Delilim. Diňle. Diňle onda. Fakat ýöne gepleme ha geplämde bolýamy? Hat gepleme. Ela fitawaýr. Ýa Ymam Myrza Medet Hanefi mezhepden hem sabit etjek bolýar. Hanefi mezhebi Mege seniň ustadyň diýmeýdimi? Agydeýi matu, agydeýi Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli bir diýmeýdimi mege? Hä? Sen mege akideti mesele dämi? Hemmi her birsinden äkgelseň äkgel diýmedimi näme ustadyň? Ýa sen fark etdiňmi akydaň park edýämi? Ha, onda gepleme. Dawut dogan. Getir mende ýa Ymamyrza medet türkmen Dawut şäher dogan. çagyryp bermeli diýdi aý. Musulman dogan. Men sen ýanak munýak fahaşlar bilen sen ýak Dawut fahaşlary dogan. öýümiň gapysyndan goýmaýyn. Öýümiň gapysyndan adam iki oturyp maňa adam iki oturyp maňa sen Hafez ýolma gaýraty ýok men bilen ruderri bolup laýwyň içinde gepleşmäne dogan meni blok edipdir sen näme bilen gepleýäň Eý sen bir gezip men molla men da iki ýyl oky howzadan hany kowlan kim molla sen kowupdyr hiç kim kim kowupdyr bir delil bir delil kim kowupdyr bol Kim delil näme? Çekip bir nefes ýa Kim şägirdim diýdim de şu wagt. Sen jüret bilen şu laýwda diýdi men Gurbanpur men Sen ne? Eý sen ne? Doganym, Bir lezzet dur. doganym, biljek mi kim ustadym? Bir lezzet dur. Şunary bereýin. Ahmatjan, Aýdy bir gezip ýören Ahmatjan Ezizabat meniň ustadym. Taýyr ahun Garabulak meniň serf ustadym. Boldumy? Bildiňmi? Hä? Emjed ahun ustadym O diýdi. diýip otyrmy? Taýyr ahun, Garabulak meniň ustadym. Emjed ahun diýip, korkma-da. Emjed ah- Emjed ahun hadis ders berýär. Men hadis ders almadym ki. Çünki e, ýeni belli ahunçylykdan hiç zat bilmeýän, baş çykarmaýan. Ahunçylykdan bil bilmeýän haýsy ussat nämäni ders berýär. Pikir diýen bir ussat hemmejikde ders berýärmika diýen. Häzirkem tebigaty mollaçylykdan habaryň ýok gelip durun men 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 edip otyryň. Hemmäňiz şuda baş çykarmaýaňyz hiç zatdan. Hop Imam Rıza medet aý. Ele kim fakat Imam Rıza medet aý. aýdýan. Elmi howze Dawut Ya jan. Imam Rıza medet, Dawut. ya Ali medet, ya Şef Ey Dawut. medet. Elmi howzewiň Jan, barmy jan. dogan sen? Ey men ba diýip Yo men men başga göze sen ne iş özüň gaty kepleň hem bak meni dergirdi sen. Aramjak bir sual soratmyş, jogap ber da beresiň men dogan men jogap berip bilmeýän diýip aýtdym başga zatlar aýtýaňyz sen maňa. Baba bu gelipdir şuluk etmäne men bulalary zir sual Yo, etdim. Eger aram birisiniň boş gaýraty ýok. bolsa gelsin diýdim. Gelip bilmediler. Birden jekge jükgäni iberipdirler. Hajnebidini kiçelt diýip e, gelip bähs et çoň laýwyny harapla diýipdirler ki başga Yo kişini men elmi diýmäýin howzewiň geldi. bolsa İki nefer bize mehman getirdi. Hiç biriniň gaýraty ýok. Göze gulak as. Elmi howzewiň bolsa bismillah gel munazara hajnebi bilen. Ýok bolsa da Ine men taýýar. Ýalanny çekme da. Ussat ýol sen Dur, Emam ussat Rıza ýol Mehmet maňa aýtsyn ara goýaýyn. gelýän, Kur'an pura ara gelýän. Mege hemin näçe aýmyn nazar ussat Kur'an pur ýykmadym ussat ýol maňa. Onda da siz kabul edeňiz o. Ýykmadymy? Onda ýykdy. Ýykmadymy? Ýykmadymy? Usta Kur'an Ýykmadymy? kitabını Ýykmadymy? Temel sana أن المجاز اللغوي وعقلي فرق أن المجاز اللغوي وعقلي فرق بينهما عبد القاهر الجرجاني كتاب أسرار البلاغة صفحة 64 Dinle. Onda näme boýun aljaksyz? İsa baba balalla baga torru paçak Ama Temel sana kitabını kaldırdı hala hemen yere soktu Kurban Pur. Ustadından geçti. Näme Yani, diýeyim? Basırıp koydu şeydi. Oý git ýerken onu önden sonra diýär. Maňa näme diýär da ben okulda dogry aýtýar da. Oğlum Sen ona bir dedi de diye. sen git ustadyňa diý. Sen git Näme diýdi? Git sen özüne git sogra ustadyňa diýdi. diý. Ustad Mufti Muhammed Taqi Osmani Nidai Gaiba nämen delil edebilýäňmi? Mecazy delil ediýe. Bildiňmi? Munnar Türkmen sähra Türkmen sähra diýip diliň aýlama. Öz ustadlaryňyz bu Diyubentde gelip e, mecazy delil tutup otyrlar. Ondan gelip näme diýjek bolýaň sen? Adres berip otyryn. Temel tane kitabını okuydu. Küllün değerli. Dänli näme? Bolýar, bolýar aga dänlimi? Bol. Aga dur işgal ýok. Şuňky bolýar. Men sen bak men Keremden men beter Kerimdirin. Sana bagyşlaýyn şonu. Bolýar işgal ýok. Hey men Ussat ussat Kur'an kemek geldi. purahun heyler göze ussat Kur'an purahun heyler yakından göremek. Ýöne ol haýbe diýke men oturanny munazarada gördüm şoň özi bolar. O näni Haýbe. şiirin ýerine oturtýar, on şiirin. Ha, tamam tamam. Dinle. Alın la dursun. Ava ava. Diňle Dille dogan. ýörme haşan. Ya delil yok. Allah sen göze men bilen göze men bilen sen kim mege ussat Kur ussat Kur'an purahunu dille gire. Sen lahunu dille kim mege sen men kim mege. Näçe Baba, zor etýän sen şol ýa ol tafsirleri ki mung ha ahun çykdyrlaryny dille girýän sen. Ilmi Dogan, sen sen şuma sen Ben dille kime gir. dille girdim? Men kime dille girdim? Ostat, Ostat, Ostat Abi, ýolma näme maňa diýýär? diýdi Işan Gollabi diýip. Ostat ýolma diýdim men diýdi sen onun diýdi nämäň nämesi bilmeýän diýip agzyndan bir pis zat çykardy. Ostat ýolma maňa muzi diýdi. Ostat ýolma. Ussat ýol Ussat ýolma maňa Ussat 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 ýolma Ussat ýolma Beter nazur kepler. Hala işgal ýok. Delilini okyp berýän ondan soň delilini okyp berýän gitsin. Taýdan gümün çeksin ne mormän laýyň içine gelende. Diňle. Ýa Ymam Reza medet oky. Aýdýa Allam Remli rahmetullahi aleý. Aýdýa ki şedaitde diýe min kawlihim inde şedait ýa şeýh fulan ýa Rasulullahi we nahwi zalik. Aýdýa ki merdum diýe şedaitlarda gyýylyk Resulullah diýele diýe. Ýa Resulullah diýele diýe. Sesiň gelmeýär. Sesiň Geldimi lan gelmeýär. ses? Geldimi? Ýok, gaty bersin. Ýok, gaty bersin. Alan gowumy ses? Şu wagt gelýär. Şu wagt gelýär. Ses gelýärmi alan? Gowy. Gelýärmi alan ses gelýärmi? Ses gelýärmi? Sesiň Alan gelýärmi? Zeň urup otyrlaka. Şu wagt gowy. Aýdýa ýa şeýh fulan ýa Resulullah we nahwi zalik. Ýa şeýh ýa şeýh Osman meselem diýmek ýa Resulullah diýmek we nahwi zalik we şuňa meňzeş we şuňa meňzeş. Minel istigaseti bil enbiýa wel murselin wel ewliýa wel ulema wes salihin fehel zalike jaizun. Fehel fehel jaizun ýani näme? Aýdýa ki, gylyklarda diýe fylanyla e, merdum ýa şeýh fylan diýele diýe, ýa Resulullah diýele diýe, şuňa meňzeş zat diýele diýe. Minel kimden? Kimden şuny diýele diýe? E, kömek dilemekden çürin bil enbiýa, enbiýalardan, murselin, resul, e, resullardan, wel ewliýa, öwliýalardan, wel ulema, öw, hatda ulamalardan, we salihin, hatda salyh adamlardan. We salihin fehel zalike jaiz Ondan soň ýüzünden jogap berýär Allama neme Allam Remli rahmetullahi aleyh jogap berýär fe ejabe bi ennel istigafete bil enbiýa wel murselin wel ewliýa wel ulema we salihin jaizetun Diňlediň näme? Kömek dilemeklik Ýa şeýh fulani medet kömek Ýa şeýh ýa Resulullah medet kömek diýmeklik bi ennel istigase bil enbiýa wel murselin hem enbiýalara hem rusullara wel ewliýa we öwliýalara Jaizetun Jaizetun lirrusuli wal enbiýa wal ewliýa we salihin igâfetu diňle igâfetu ba'de mewtihim. Şuny diýer hatda ölülerinden soňam şolardan kömek diläp ýa şeýh fulan ýa Resulullah medet ýa Ymam Ryza medet diýip Ymam Ryza kimde Ymam Ryza Indi bir daga maňa Ulema we Aýtdyň da tamam aýtdyň aýtdyň eşit. Hop, indi ejazy men aýdaýyn. Ses gat boldy, ses gat boldy. Bagyş, zeň urýala çon namartly bilýänmi kim zeň urup otyr. Ýok, edamasy bar. Edamasy bar. Bularla lan zeň urup otyrlar, kim urup oturanyny bilýän közüm şumarlar naşynas fakat zeň urýarlar ki şu live berguzar bolmasyn, jogap berilip bilmesin bilýäňmi? Şon hemmejigi naşynas, e sen görmän şumarlaň. Aýdiýe jaizetun we lirrusuli wel enbiýa wel awliýa we salihin igasetu ba'de mewtihim hatta ölenlerinden soňam kömek dilemek jaiz diýe. Li'annel mu'jizetel enbiýa we kiramatel awliýa la tenkatiu bi mewtihim. Şu mugjyza-i enbiýa bilen kiramaty owliýa la tenkatiu bi mewtihim. Şolar ölenlerinden soňam şolardan gat bolmaýar diýe. Emma nirden aýdýan Fetawa-i Remli jelde çar sefeýe sisi da ştatdu. Emma bir däne hem Henefi mezhepden aýdýan ki diýmegin aga Şafeýden diýdi Henefiden diýmedi. Muny hem aýdýan. Oýam kimden gidip näme Nobelaýy Allama Zerkigini welle şonuň içinde näme ýazykly der morda Allama Ebu Seýd Hademi fakihel muhaddis fakih fakihel usuli ha mutekellim şunýanky bir ulukan alym. Näme aýdýar öz Berigatal Mahmudiýe fi şerhi Tarigatal Muhammediýäň içinde. Ve yecuzu tevessul vel istigase ve teşeffu bin nebi ila rabbihi subhanahu ve teala diýip evvelden ekgelýär. Ýygyndan halal li ennel kirametel weli kad teqa bi ihtiyarihi ve bu hem halal li ennel kirametel weli la tenqati bi mevtihim diýip hem edamasyndan ekgelýär. Ýagny näme bu taýda hem eýni şo barada gelýär. Kömek dilemek, tewessül etmeklik, kömek dilemeklik, şefaat dilemeklik Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemden, enbiýalardan, owliýalardan, salyhinlerden, şuhadalardan jaýyz diýýär. Hatda ba'de mewtihim ölenlerinden soň. Men ýa Ymam Ryza medet diýdim näme? Kömek diledim näme medet diýip? Şular näme onda ýa şeýh falan diýmeklik? Hä? Indi bizde kepläýeli näme? Hop, jogap ber ha kitapdan. Weze, indi sen aýtýaňdan Abdylhaý Leknewi jeldi ýek fetwasynda Haza rejulun fasidul akyda diýýär. Şuny açyk edip Abdylhaý Leknewi rahmetullahi aleýh. Abdylhaý Leknewi rahme jogabyňy berýin. Jogabyňy berýin. Jogabyňy berýin. Muşkil ýok dogan, men jogabyňy men jogabyňy berýin. Abdylhaý Leknewi rahmetullahi aleýh mujtehid däl. Mujtehid däl. Ähli terjih hem däl. Ähli terjih hem däl. Ulukan alym. Ulukan alym kefil mese tabakaty mujtehidinden ýa tabakaty penjum ýa tabakaty şişum. Hop. Ýani hatda mujtehidi fil mesailem däl. Düşündirip bilýänmi? Ýani hatda mujtehidi fil mesailem däl. Emma meniň aýtjak zadym saňa kimlerden? Owat dediňle şuny. Fakat Şol açyklada näme diýip şeý diýip durjak? Şol özi şol açykla döwüm maňa näme şeý diýipdir. O diýipdir, älem meniň diýip. O sen sen älem maňa evvel jogap bermeli, ondan men saňa jogap bermeli. Welle älem sen maňa evvel jogap bermeli, ondan men saňa jogap bermeli, dogry dälmi? Adam diýip. Bolýa açyk açyklap berýän, wada berýän açyklap bereýin. Sen evvel sen evvel jogap bermelidi maňa, dogry dälmi? Sen evvel maňa şulary jogap berdiňmi? Jogap berdiňmi? Sen ähli Şafii demesediň men Henefiden Menem Henefiden aýdyp otyryn. Baba Şafii sen nä düşünmeýäň öz ussadyň diýýä agydada Şafii Henefi bir diýýä nä düşünmeýäň öz ussadyň diýýä öz ussadyň maňa diýdi birçi däne delil fakat Şafiilerden diňle Şafiiden diýdi birçi däne delil owliýalardan dilemek dogry diýip äkgel diýdi birçi däne delil diýdi Şafii bilen öz öz ussadyň agydasyny bilmeýäň öz ussadyň agydasyny bilmeýäň. Ola Türkmen Sährany Ey jogap ber otyň. Ya Imam Rıza medet ya Baba jogap ber. Men men fetwa bermeýin. Kitabyň üstünden oky otyňky. Kitap Abdulhaý Leknoý Fasudul Akyda diýe dinni adam diýe. Hop maňa ibarat oky, ibarat oky. Ibarat oky. Ibarat oky. Izafe gepleme ibarat oky. Jeldiýe Ibarat oky. Jeldiýe sefe bisde Din näme diýipdir baba geple-de din näme diýipdir Alemil mecmuatur risale nirden oturyp tapayym geple ni Sen orada serçet getir de. Men ýanymda kitap ýok bar. Ýanymda kitap. O näme diýipdir diýen zadyn diýen zadyn diýip bilýän ki diýen zadyn diý. Asla daşdan çagyrmak öwliýa hatda pygamber bolsun diýe şola hazır nazir eşitýe bize kömek berýe diýseň diýe hazir Resulullah akyda diýe. Bizem şo diýek. Bizem şo diýek. Bizem diýek eger bir nefer ýa Resulullah diýende Resul Ekrem şoda hazır nazir diýip ýa Resulullah diýse o fasidul akyda diýek. Bizem böyle diýek. Şu Diňle. Türkmen sähra näme düşünip sen diýenden. Kitap Kul umumy millet näme düşünip otyr? Ine şu hanyň nurlyga Allanyň şerine belany eder. Ýene. Allanyň şerine belany şu kitabyň içinde öz usul kitabyň içinde näme aýdýar? Aýdýar ki, biz diýe eger bir mujtehid bir meseläň mordunda diýe, bir meseläň mordunda, agideti mesele gürrüň ha, başga fykhy mesele däl, agideti meseläň mordunda. Näçe däne mujtehid bir kowl aýtsa, bir kowluň mordunda muhtelif raýlar bolsa biz näşe etmeli diýýär. Biz şu taýda aýa diýe şu ybarat ki känräk tikrar bolupdyr. Meselem, kän kitaplaryň içinde gelipdir. Allama Gonguhi, Allama Keşmiri şolaryň kitabynda gelipdir. Şularyň gepine gulak asmalymy diýe ýa mujtehidi mutlagyň gepine gulak asmalymy diýe. Hala mujtehidi mutlak Şafii bolsun, Hembeli bolsun, Maliki bolsun, çün akydamyz hemmimiz bir. Mezhebi ähli sünnet hemmejiginiň akydasy bir. Illa mesailül juz'iyye diýip ortasynda bir 70 däne ýa 80 däne sany gelsen olarla hesap bolmaýar diýýär Allah Molla Ali Kary Şerhu Şifaň içinde. Diňleýäň. Näme aýdýar şo taýda? Biz diýýär mujtehediň gepini gözlemeli diýýär. Mujtehedi mutlagyň. Mujtehedi mutlak Allama Subuki rahmetullahi aleýh. Kim diýýär mujtehedi mutlak diýip? Gowy diňle şu gepimi. Allama Zehebi rahmetullahi aleýh şoňa mujtehedi mutlak diýýär. Allama Zehebi rahmetullahi aleýh. Hek diňle indi jogabyňy baba bir jogabymy jogabyňy bereýin ondan geple bolýamy? Dur. Allama Subukiýe merdom Eziz oba jemagat Ussat Ýylmaň agydasy şu ki Şafii mezhepden Hanefi mezhepden Maliki mezhepden delil ek gelseň agyda muratda agydati mesailerde her birisinden delil ek gelip bilýäň fark etmeýär. Ussat Ýylmaň agydasy şu. Allama Subukini hem Ussat Ýylma agydada kabul edýär. Özi näçe siri delil okydy şondan. Allama Subukiye, Allama Ibn Abidin Şami dört mezhebiň nury şonuň kalbyndan çykýandyr diýýär. Öz Ibn Abidin Şami Reddül Muhtaryň sahyby. Şarih Reddül Muhtar. Şo şo diýýär. Emma Allama Sýuti hem Allama nämäň mordunda Allam Subukiň mordunda aýdýar mujtehidi mutlak diýip. Mujtehidi mutlak bilýäňmi ýani näme? Ýani e, baba gepimi bir tamam edeýin. Gepimi tamam edeýin bolýar. Mujtehid merdom biliň şuny. Eger Allama Leknewi rahmetullahi aleý fakat Hanefi mezhepde tanylýan bolsa, Allama Subuki dört mezhebiň mujtehidi. Ýani külli ijmaý ehli sünnet Allama Subukiýe ejaza beripdirle. Ejaza beripdirle. Täýin edipdirle şony ki dört mezhebiň içinde hukmetsin furuatda akydada. Şun ýaly kyn bir gol okan alym näme diýýär şu diňläň ha gepimi. Häleki jekli jükli alymdan äkgelmeýin bir ýyl 20 ýyl mundan ozal 30 ýyl mundan ozal 50 ýyl mundan ozal geçen bolsun. Deş e, sene şişsetde geçipdir sene şişonda. Hulasat nemi? Saňa keplemäniň keplemäne hulasat binendelek. Sen maňa diýýäňmi? Sen meniň live'ime gelip durun, sen maňa diýýäňmi? Ha? Delil diýiň, deliliňi diňle-de. Diňläsiň gelmeýär. Diňle. I'lem, munuň garşysyndan sen eger bir muny hem şuny hem aýdaýyn. Sen eger älän meniň gepimi red etjek bolsaň, bir däne mujtehidi mutlakdan delil et gelmeli. Düşündiňmi? Mujtehidi mutlakdan aşakdan Berekella. Gurbanpur Diňle. Diňle jogabyňy bereýin. Muşşary mutlakdan garşymdan delil et gelerin. I'lem ennehu yejuzu we yahsunu tewessul wel istigase we teşeffu bin nebi ila rabbihi subhanehu we teala we cewazu zalike we husnuhu minel umuril ma'lume li kulli ziddin El-ma'rufete min fi'lil enbiýa wel murselin we seýr selefis salihin wel ulema we awam minel muslimin we lem yunkir ahad zalike min ehlil edýan we lem yunkir ahad zalike min ehlil edýan Näme aýdýar şu taýda Allama Subuki ki dört mezhebiň mujtehidi, mujtehidi mutlak, özüne mezhep düzüp bilýärmiş taraf. Aýdýar, I'lem, pugta bilgin diýýär, ennehu kat'an Ýejuzu we ýahsunu tewessul, ýagşydyr tewessul etmeklik, wel istigase, kömek dilemeklik, ýa Resulullah medet diýmeklik, we teşeffu, ýa Resulullah maňa şefaat et diýmeklik, bin Nebi, Resul Ekremden, ila Rabbihi subhanehu we teala, Allaha Tagala garşyn, we jewazu zalike, we şunuň jaýyzdygy, we husnuhu, we şunuň ýagşy işdigi Resul Ekremden, ýa Resulullah maňa kömek et, ýa Resulullah medet, ýa Şeýh Osman medet diýmeklik, We zalike olsun we şunuň ýagşy işdigi minel umuril ma'lume li kulli ziddin. Şunuň ýagşy işdigi näme diýip minel umuril ma'lume ma'lum bir aşkar gürrüňlerden bu diýe. Aşkar gürrüňler düşünmän adam, aşkar gürrüňi düşünmän adam ýa näme ýa nefehm. Ýani nefem, saňa diýmeýän, külli diýen. Näme diýýär El ma'rufatu min fi'lil anbiya wal mursalin. El ma'rufatu min fi'lil anbiya wal mursalin. Şu iş diýe awliýalardan kömek dilemek, anbiýalardan kömek dilemeklik min fi'lil anbiya wal mursalin. Anbiya we mursalinleň işlermiş şu diýe. We seýri selefis salihin, we seýri selefi salihin işimiş diýe. Wal ulema wal awam minel muslimin. Ýani bir has etmeý fakat. Ulamaly etmelimiş pylanyly etse emkany hatasy bar, emkany fasydul akyda bolmaklygy bar diýmeýär. Wel ulema wel awamel muslimin. Hem ulamaly hem awammy muslimin diýýär. Welem ýunkir we bir welem ýunkir ahadu bir nefer inkar etmedi zalike min ehlil edýan e şuny diýe min ehlil edýan edýan muhtelifden şuny bir nefer inkar etmedi diýe wela sum wela sum'a bi wela sum'a bi fi fi zemne min min el azman hatta jaa ibn Teýmiye hatta ta wagty ibn Teýmiye gelsin diýe şuny hiç kim inkar etmedi diýe Ta wagty gep Teýmiye gelsin. Nirde aýdýar şefa şefa sakam şefa sakam fi ziýareti haýril anam müştäbi çar mezhep şişde geçipdir şu şö diýe. Emma bir däne saňa beraýa gutluk menden saňa bolup galsyn saňa zehniňe gije ýatagyňa bir husus ussat bolmaň zehnine galsyn şulalla İnşallah ki tobe etsin şullar eşidip näme aýdýar diňle. Allama mufti Muhammed Ferid Osmani Allahym bagşla Allahym mufti Muhammed Ferid Fetawaýy Feridiýäň içinde Jildi evveline Kitabul Iman wel Akaid şoň içinde näme aýdýar Ýa Mustafa muşkil guşa kehna Bagyşlaň eger men çon ijaza ber gepim tamam bolsun dogan tamam boldy ahyry tamam boldy Ahyry tamam boldy. Ahyry, ahyry tamam boldy. Ýa Mustafa muşkil guşa kehna. Men e, bilmeýin bu dili, emma çon farsyýa meňzeş e, derwaga diýip bilýän. Şony özüm Google Translate-de ewel terjüme etdim, manysyny bilýän nämedigini, şonuň hatyryna söz diýen. Ýa Mustafa, ýa Mustafa muşkil guşa kehna şirk he ýa nehin diýe. Ýa Mustafa muşkil guşa diýmeklik şirkmi ýa şirk dälmi diýe. E, Sefeýe haftada dosunda diýe, jawap berýär Allahym mufti Muhammed Ferid. Darul Ulumy Dýubendiň ulakan muftilaryndan, ulakan adamlaryndan, ulakan fitawa kitaplaryndan, zamaniki şu fitawadan bir gürrüň aýdylýar, başga kitaplar goýulýar kenara. Düşündiňmi? Şu bilen fitwa berilýär, tamam. Aýdýar, In alfaz, ýa Mustafa Muşkilgüşa, in alfaz bi etigady hazir nazir we alimul geyb guften şirk est. Ýeni Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ýa Mustafa muşkil uşak ýene e, şuny diýmeklik beýin agyda Resul Ekrem hazir nazir şu taýda otyr diýip diýseň bu küllen näme diýe şirk diýe diňle. Hazir nazir. Baba diňle de gepimizi tamam edeýin we betore eşk we muhabbet. We betore eşk we muhabbet guftan jaiz est. We eşk bilen muhabbetiň üstünden eý durun şöyle bir temen ýa Resulullah diýen. Işgali ýok munuň niýe. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ra muşkil guşa guftan Be in ma'ni ke ez janyby Huda beraýy hell muşkilat mukarrer est kezb we kufr est diýýär. Ýagny näme? Ýagny inki men akydam şu ki, Resul Ekreme Allah Tagala eýni bu taýy Mekge iberipdir we bir süri gudratlar şoňa beripdir we şonuň özi Resul Ekrem bidun özüne Allah gelýär maňa kömek edýär. Hä? Bu näme diýýär? Bu kufr we şirk diýýär. Emma we be in ma'ni ke diňle ussat ýolma şu bir sendeliň üstünde bilen şu malam oturyp ol ondan soň Diňle gep. Hem saňa hem diýen. Ve be in ma'ni ke be tevessul ve dua u muşkilat hel mişewend sidq ve caiz est. Ve be in ma'ni ke be tevessul ve dua u muşkil hel mişewend sidq ve caiz est. Ýani näme? Ýani diýe. Ýa Resul, ulemaý Dýubend ha merdom şu. Merdom men ulemaý Dýubendden diýip otyryn. Ýani diýe, be in ma'ni ke be tevessul ve dua, ýani men ýa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meniň pylan muşkilym bar hal et diýen ýar meselem ýa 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 Resulullah diýip goýberýän şöyle akydam şükü tewessul ni akyda bilen şuny diýen ýa şo muşkilimi hal etsin diýip diýen ba tewessul ýa dugasy bilen sidk esli sydagat şu diýe we jaiz we jaizdir diýe Allah mufti Muhammed Ferid Usmani diýe Bildiňmi? Allame Medeni rahmetullahi aleýh hem eýni şu ybarata gelýär. Allame Medeni rahmetullahi aleýh ine şu kitabyň içinde gelýär. Onuň hem adyny aýdaýyn ki binesip galma. Eş-Şehab el-Thaqib alel must alel mustariq el-kazib. Diňle, alel mustariq el-kazib Huseýn Ahmed Medeni Safedi 28. Hemçenin istimal in lafz beraý ashab ta ashab erwah tahire we nufuz zekiye jaiz est diýe. Näme şuny diýmek jaiz diýe? Ya Resulullah Boldumy? Erwahlardan hem dileseň bol edýin. Bol geplerini näme diýen. Maňa jogap ber ha. Gidip birden plan ýerde plan diýe, plan ýerde plan diýe jogap ber. Saňa jogap berjek. Bol. Gulak as. Men saňa emelisini aýdaýyn. Öz ýakynjak familim bu bu gürrüňleri aýt. Bu gürrüňleri aýt. Maňa kitap. Kitap. Gulak as men aýdaýyn. Wallahi men daşary çykarýan. Kitap. Türkmen Kitapdan geplerini daşary çykarýan. Kitapdan gepleme. Bu sen çykarma kätibiň sözi. Kitapdan geple onda. Kitapdan. Baba, Şo kitapdan. Maňa diý, Ajnebit diý, filan kitap diý. Bu familim plan diýipdir, familim, öz familiň bilen işim ýok. Jem et bu gürrüňleri. Kitap diý. Kitap diý. Bol kitap diý, bol. Birçe däne kitap diý. Bir däne kitap. Bol. Baba sen akyl meniň familim plan bolupdyr diýiň. Men saňa elmi gürrüňi değil diýim. Sen maňa delil akyly okýoň. Men saňa kitapdan delil okýo otyryn. Elmi şu sen bermeli sen şu berýän fetwalaň Eý men kitabyň içinden okýan. Dogan. Diňle ýeni men elen Allamy subukir al Allamy subuki. Ýeni seniň nezeriňden seniň nezeriňden Allamy subuki merdumy küllen nabut edipdir Hanefi mezhebe. Ähli sünneti. Ha? Şuny maňa diý. Men Alla, men özümden kyssa diýmedim. Allamy men Allama su Abdülhaý şert goýy, ba şert diýe, şert goýy. Şerti näme? Şondan mefhum muhalif alyp diňle, şert goýy. Zamany ke diý, e, şol efrady ke ya Resulullah diýle ba agide ya hazir nazir diýe. In fert fasyk est diýe, ýa Resulullah diýmeklik bagy diýe, hazyr nazyr diýe. Indi hop, indi mefhum muhalyf diýen bir zat bar şu taýda. Mefhum muhalyf sen bilmeýäň sen nämedigini. Mefhum muhalyf alsaň şu taýda näme many berýär? Diňle, mefhum muhalyf alsaň näme? Diňle mefhum muhalyf näme many berýär? Diňle mefhum muhalyf näme many berýär? Mefhum muhalyf alsaň şu Gerekýär nebi. Sen Geple, fakat kitapdan. Fakat kitap. Bolýa, merdum eşdiň ha, welläň, gepletmeý diýmäň. Fakat kitapdan geplesin. Sen kitapdan geple. Ýok, kitap. Otur men aýdaýyn. Kitap. Kitapdan gepleseň, kitapdan gepleseň ejaza berýän. Sen beter bija diýen, kitapdan gepleseň geple. Ejaza çykar Kitap. Sen bir zat etjek bolýaň. Sen delil diýýän, wallahi eger geplesem. Dogan, wallahi eger geplesem, sen eger kitapdan delil alyp gelseň, eger kitapdan delil alyp gelseň, wallah kasam geplemeýin. Ýok, aýdýar näme diýgin, meniň live-ime gelip durun, jogap ber meni. Kitapdan jogap ber. Kitapdan doganym, kitapdan jogap bermeýin. Özüň muft gep Intizaryň bar maňa gelip uruş bu nälenede gelip maňa urşasyň gelýä agzyňdan çykan zady maňa diýäsiň gelýä menem saňa bu unwan jogap şony kabul edeýinmi jawaby ilmi Ýok sen ýa Fahaş aslan fahaş däl ýaňyja git storyň aşagyny welle tokma haram haramzada weledi zyna diýen kim maňa Hä kim gitdi welle Aý zinazada sen diýdiň merdime türkmen Eý dogan näme diýip otyryň? Wele zina diýene sen öwçä. Men şo diýip durnym. Men şo diýip durnym. Sen men huda merdim. Sen näme galat edýäň meniň laýymda onda? Näme galat edýäň meniň laýymda? Eger men şeýle adam Wezipäň wezipäň boljak bolsa elmi geple. Elmi bar adam. Wezi elmi bar adamy iberiň. Ne sen ýanak bir Elmi netijesini aýdaýyn men. Elmi netijesini aýdaýyn. Yo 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 yo. Elmi. Sen elmi. Emeli maňa gerek ýa. Biz biz fykha şerigaty emelden alýakmy? Hä? Şerigaty sen ýanak bir nagys adamyň sen ýanak bir bi elm adamyň gelip şerigatyndan alýakmy? Hä? Maňa kitapdan geple. Hey, ylymly sen bolsaň bolup. Men älän birçe keleme özümden gepledimmi şuny diý. Birçe keleme özümden gepledimmi? Saňa şuny diý. Hudaý, wallahi diý. Seni Allaha kasam berýän Hudaýy. Hudaý şaýt, men kitapdan okadym näme? Onda näme? Hop, onda näme? Kitap okadyň, kitap okadyň, indi gulak. Netije diýme, kitapdan ret et. Gulak as, näme kitapdan ret et de şony, babajan. Ey, kitapdan otur. Ana şu taý, men şu taýdan kitapdan delil okýan, sen näme okyp bilmeýäň? Ço bilmeýäň, ço bilmeýäň, bilmeýäň. Bolmaýar. Ço bilmeýäň. Bilmeýäň. Bil. Men näme üçin sen ýanak bir adam eken maňa agzyndan çykan gepi diýip otyr live-yň içinde. Agzyndan çykan gepi maňa diýip otyr, näme üçin sen ýanak adamyň live-yna gitmeli? Welle. Näme diýip? Ahyrym bar diýen. Ahyrym bar. Welle. Ahyrym bar diýen. Welle. Ilmi jogabyň barmy ýa ýokmy? Ilmi kitap. Kitap. Set derset gaçyryp. Hetmen edýän. Ilmi jogabyň barmy ýokmy? Baba sen laýygy elmi sen elmi Elmi jogabyň barmy ýa ýokmy? Ho eger elmi jogabyň bolmasa bija diýen gelýän ýa Resulullah diýmäň orduny men bilen bäs edýän maňa häleki Allah mepdul heýleknewi. Sen bilen ussadyň Allah mepdul heýleknewiden gaýry başga hiç zadyňyz ýok. Her näme boldy Allah mepdul heýleknewi. Her näme boldy Allah mepdul. Men mujtehitden men mujtehitden delil alyp gelýän. Iki däne sana dubin urjak. Iki däne dubin. Men saňa men sa Welle saňa bir däne aga bir däne delil alyp gel Allah mepdul gaýry bir däne delil alyp gel Allah mepdul gaýry. Güýä elen jüretin şol eger erkek bolsaň elen etgel. Erkek bolsaň elen etgel. Bol. Erkek dälmi? Erte agşama goý. Erte agşama goý. Rewani. Men delil okyp otyryn, bu näme diýip otyr? Hälem başlaýak doly duruň. Ustat, e, neme? Hop, doganlar. Hemun torke eşitdiňiz, özüňiz gördüňiz. Men kän sabr tahammul etdim, kän durdum, kän welleşdim. Ki bir jawab ilmi bersin. Känem tükrar etdim. Aýtdym, aga, jawab ilmiň barmy ýa ýok? Ustad neme? Şulalda ne düşmeýär aşaga? Ustad e, neme e, Ustadjan Aziz İsmail Ahun Kuçaki e, eger lütfetseň gelseň ustad biz minnetdar boljak inşallah taala sizden eger gelseňiz beter gowy boljak. Bähsimiz mundan soň edama bar. Indiki doganlarymyz kän derhas beripdirler. Näzike e, bistasita derhas bar. Olalary inşallah äkgeleýli ýokary. Fakat elen live hang edip otyr. Ustatdan derhast edýän ki eger başarsa derhast bersin gelsin ýokary. Men galypdyryn şulallara. Ho seňki bilmeýäň, seňki ertir. Bulallam ussatlaryndan öwrenýelidi. Ussatlaryndan öwrenýeli ertir. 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 Birun. Mufti Merdani şöyle etdi. Jogap ber diýseň, Ajnabi, walla men saňa bir maslahat bereýin. Sen älem maňa jogap diýme. Men saňa ertir gowy edip ine galalap jogap bereýin. Eger böyle boljak bolsa men näme üçin live onda näme özüň alym diýýäň. Biz etdi adyp live goýýak diýek bir nefer başarsa şu meselede bizden sual soraşsyn şoň jogabyny berip bilmesek çykyp gidýek livedan diýek. Küllen gelmeýek diýek. Men bir kitaby diýdim Mustat Mufti Merdani adyny eşitmändir ömründe. Doganlar live dubara başlamaly bolýok. E, mutaessifana çon e, hang edipdir. Live'amyz edamasy bar. Inşallah Ustad İsmail Ahun Kuçekidenem davet edýek. Gelsin hetmen şo wagt. Alen biz e, neme deýli? Muny gaç edip dubara besli deýli. E, bu taý şu taýda gaç edýek. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bu ýem bähsi ke gördüňiz özüňiz bende Huda gelip e, heý fakat haşiýä gitjek bolýdy. Allah rahmetsin.